Zenanlara garşy maşgala tütemine halkara derejesinde üns barkartyar. Her ýurtda aýallaryň erkekler bilen deň hukuklylygynyň kanunda kepil geçilmegine garamazdan deňsizlik dowam edýär. Soňky aýlarda bolan wakalara seretsek, Kyrgyzstanda şu ýyl maşgala tüteminiň pidaty bolan zenanlar boýunça 10 000 ýagdaý hasaba alınıpdyr. Owganistanda zenanlaryň arasynda öz janyny kast edişlik köpelipdir. Täjikistanda aýallaryň 78% süteme duçar bolýar. Bu mesele Gazagystanda, Özbekistanda da agyr. Türkmenistana gezek gelende resmi sanlardan diňe Birleşen Milletler Guramasynyň 1-2 ýyllykda geçiren barlyklarynyň netijeleri el ýeterli. Türkmenistanda aýal gyzlaryň her 8-den biriniň maşgalada süteme mesele var bolýanlygy aýdylýar. Biz Türkmenistanda ýagdaý barada Progress fondunyň we Saglyk Guramasynyň ýol başçysy Aynawat Ýaýlymowa bilen söhbetdeş bolduk. Saglyk Guramasy Türkmenistanda aýal gyzlaryň deň hukuklylygy meselesini hem ýygyderli synlap gelýär. Aynawat, sizde Türkmenistanda aýal gyzlaryň maşgala sütemine sede var bolmagyna degişli nähili maglumatlar bar? Türkmenistan boýunça sizin aýdyşyňyz ýaly döwletiň berýän maglumaty çekli bolup galýar. Hatda şu meseleleň üýdäki zorlugyň barlygy barada ilkinji hasabat geçen ýyl BMG-niň hyzmatdaşlygyna, döwlet guramalarynyň hyzmatdaşlygyna hasabat çykdy. İlkinji gezek. Bu 32 ýylyň içinde garaşsyzlyk döwrüne ilkinji bolup çykarylan çap edilen hasabat bolup durýar. Bu ilkinji synanş bolup durýar. Gaty gijdirilip çykarylan hasabat diýip pikir edýär. Sebäbi bu mesele yeterlik derejede bizim jemgyýetimizde üns berilen ok. Ne bizim işlemimiz, ýadylarymyz, makalalarymyz, gözleglerimiz BMG sanlaryna esaslanýar. Ýene aýdasyň ele bu bizim saglygyny çykaran san näl? Bu BMG çykaran sany jemgyýetiň sorawnama görä 59% soraw berilen aýal gyzlaryň arasynda 15 we 49 ýaşdaky aýal gyzlaryň arasynda 59% şu özlerini zorluğa münasip diýip hasap edýärler. Ýene bir zat aýdasyň ele bilesim gelýär bu sany erkek adamlar pikir etmän bu aýal gyzlaryň özleri şeýle pikirde bolýarlar. Na şu sany men goşasym gelýär. Bu gaty ulusan hem bu resmi san. Şol meseleni gozganyňyz gatygy boldy. Sebäbi şol hasabatda doğrudan Türkmenistanda zenanlaryň aýdaly şol barlyklara gatnaşan zenanlaryň uly bölegi maşgala süteminiň kadydygyny boyun alypdyr. Şu ýagdaý nämeden habar berýär siziň pikiriňizçe? Elbette o şu kadalaştırılan barada signal berýär. Meň pikirimçe gaty bir yaramaz trendleň bolup geçýäni barada habar berýär jemgyýetde. Bu meseleleň gizlenip saklamagy bütün maşgala türkmen maşgalasyna uly negativ täsirini ýetirýär. Saglyk ýagdaýyna, ykdysady ýagdaýyna, diňe aýal gyzyň statusyna däl, erkek adamlaryň statusyna da yaramaz täsirini ýetirýär. Biz türkmen jemgyýeti bolup yaş çatınjylara bagtarlyk edýär, olar toy tutanlarynyň durmuş goranlarynyň ýöne şol bagta ýetip bolýarmy diýen soraw döreýär. Türkmenistan jemgyýetiniň 50% aýal gyzlar düzýär. Jemgyýetimizde ýylatyň 50% şeýle ýagdaýda ýaşaýan bolsa, onu soraw döreýär. Biz doly bagtap bilersmi diýip. Şuňaly bir sorawlara biz jogap gözlejek bolýar. Aynawat türkmen jemgyýetinde aýallaryň öýlerinde, maşgalalarynda zuluma köp sede var bolmagyna näme sebäp bolýar siziň pikiriňizçe? Meň pikirimçe bir zady belläp geçmek näme dogry bolar, näme şol esasy mesele diýip. Bu bir näçe faktorlar var, öwrenilmeli faktorlar. Gynansak da bizim jemgyýetimizde sosiologiýa ilminiň bolmazlygy, meselelerin öwrenmezligi şuňaly agyr ýagdaýlara, pajygaly ýagdaýlara kämahal getirýär. Köplenç maşgalar dargaýar. Meň pikirimçe ykdysady meseleler belläp biler. Aýal gyzlaryň bilim mümkinçilikleri, bilim almak mümkinçilikleri, okumak, orta mekdebini gutlaran soň okumak, öwrenmek, bilim almak, kär edinmek mümkinçilikleriniň azalmagy diýip men belläp biler. Aynawat zenanlaryň maşgalalarda süteme sede var bolmagy başga ýurtlara da degişli, emma türkmen jemgyýetinde maşgala süteme meselesinde başga ýurtlardan, başga jemgyýetlerden tapawutly bir öz boluşly ýagdaý barmy siziň pikiriňizçe? Öz boluşly ýagdaýyň mesela genellerden biz özümüzü bir öz boluş, biz ählidat mesela ýapyk saklamak sanlary ýa ýagdaýlary o başga ýurtlarda da bolup geçýän ýagdaýlar. Ýöne mesela gözü ýylýan zat halkyň ýylatyň esasan ýaşlaryň waradan düşünjeleriniň tez bolmagy menim genellerýä
Bu ýagdaýda düşünip bolýan mümkin bilimiň, maglumatlaryň akymynyň az bolmagy Türkmenistanda ýöne şu taýda passivligi meselem öz boluşy diýip bolup biler diýip men belläp geçesim geldi. Soňky ýyllarda jenanlara görkezilýän zorlugyň üns merkezine düşmegi käbir ýurtlarda käbir netije de berdi. Meselem şu aýda Italiýada maşgala zorlugy barada ýöride kanun kabul edildi. Bu ýurtda her 3 günden bir jenan erkegiň elinden ölýärdi. Gazakstanda bir adamyň aýalynyň gulagyny, burunyny kesmegi döwlet resmiýetiniň öz aýalyny öldürmegi ýaly ýagdaýlardan soň şol ýurtda telefon arkaly jaňlaşma üçin ynam liniýasy açyldy. Türkmenistanda hem şu mesele çyndaky üns berilmegi üçin näme edip bolardy? Nähili şertler döremeli diýip pikir edýärsiňiz şol mesele çyndaky üns berilip başlanmagy üçin? Bu soru gözel sawulyň. Min beljek wadym iki zat. Iň esasy zat jemgyýet bilen hökümet idaralaryň hökümetiň arasyndan gatnaşyk açylmaly. Şu wagt gynansak da gatnaşyk ýapyk. Bu mesele barada ejir çekýän jemgyýet, zulüm osýada bar bolýan gyýylar, aýallar gitmäne ýerleri gaty az. Türkmen jemgyýetinde olar öz şikayetlerini hiçme ýetirip bilen oklar. Gullukluň az bolmagy ýa-da dol derejede etmeli işlerini ýerine ýetirmeýänler gaty negativ täsir edýär bütün jemgyýete. Şuňda men belläsim ete bütün jemgyýet bu bütün jemgyýetiň meselesi, bu diňe aýarylan meselesi däl. Birinciden ara gatnaşyk açylmaly, ikinciden hem kanuny ýagdaýda täze kanunlar öwrenilmeli. Goňşy ýurtlarda bolup geçýän zatlara esaslanyp Gazakstanda, Kyrgyzstanda, Täjikistanda, Özbekistanda hem şolary kopýalaman meselem Ursiýetde şu bolýar diýip kopýalaman, goňşy ýurtlarda şular bolýar diýip kopýa alman, türkmen mentalitetini, Türkmenistanyň gymmatlyklaryna göre analiz edilen seljerlen kanunlary jemgyýet bilen maslahat edilmeli, hökman jemgyýet bilen. Jemgyýet diýende kim pidalaň özleri, ikinciden maşgalalar, nukmanlar, polisiýa we başga taraplar ählisi maslahatlaşyp şuňaly prosesleň üstü bilen gatnaşyk prosesi, maslahatlaşma prosesleň üstü bilen täze kanunçylygy ýyzyp başlamaly. Sag bolyň aýna wagt beren görüňleriňiz üçin, söhbetdeşlige gatnaşanyňyz üçin minnetdar. Sizem gözel görüňdeş bolanyňyz üçin köp sag bolun.